Assalamu alaykum, hormatly azadlar. Müşteriýetiň biri şeýle bir soraw berdi. Harydy pozamda diýe harydyň hereketleri bardy görkezýär. Näme etmeli? Bu meseleni çözmegiň iki usuly bar. Widiany ýokman soňra çäni görüň. Gitdi onda. Da paýax. Harytlar we hyzmatlara girýär. Pozjak bolýan harydymy tapýarsa, şo harydynyň üstüne basýar. Soň basyp sıçanjagyň saglymasyna basýarsa, haryt hereketleri diýen düwmejige basýar. Soňra görüşmedi ýaly harydyň hereketleri çykýar. Görnüşinde harydyň hereketini görkezýär. Şu görýän görnüşinde hereketlerni harydyň bolup geçen hereketler, ýani alyp öden hereketler, rewiziýa eden bolsa rewiziň hereketleri, önümçilik bolsa önümçiligiň hereketi, birini size aýryp görkezýän hereketini. Haryt alyp girýär, sıçan saglymasyna basyp, baglan fakturany açdýar. Şu akoşkany açamysyň, ýanky pozjak bolan harydymy şuň içinden gözleýär. F3 klawiatura knopka basýarsa, harydymy gözleýär, adyny ýazýar. Ene görüşmede ady çykdy. Nefs şaňyň saglymasyna basyp, filtre aýyr diýär. Alu fakturadan ýa harydymy aýyrdyk-da ýadymda sakladyk. Soň täze basdyk. Ana, görüşmede ýaly ýa haryt alukça gitdi. Indi hemme hereket edil şun ýaly edip hereketler ýazarlar pozsaňyz, arkyn harydy soň pozup bilýär. Indi bu bolsa ikinji görnüş, aňsat görnüşi, hiç hereket pozmak gerekden. Harydyň içine girip ýagdaý edilýän ýerde şonu düýnen ýapyp ýazlasýan, soň täzelasýan. Ana, ýa harydymy gitdi. Bu haryny bu görnüşiň aýratyndan satuwda we harytlaryňyzda görünmedi ýaly etip berýär. Videomuz peýda bolanlar diýip umyt edýän. Like koýup patsaç edin. Başga da soralaryňyz bar bolsa kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Jogap beren. Sag bolun.